Ikilenji jelese mesaili hanawadygiden ýa eçer maşgala ýagdaýlaň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eçer maşgala ýagdaýlaň hakynda şi geçen hepdäniň içinde keşhop ikilenji jelesämiz şi aýal doganlarymyzyň tarapyndan başdaky jawan musulman doganlarymyzyň hakyndan kän peýamlar, kommentler, zatlar zor gelipdi Ahun aga. Şuň hakynda gürrüň ber. Muň hakynda gürrüň ber diýip. Her kim öz içer ýagdaýyny aýtýardy, ýagny şu muşkil bar, şu mesele bar, şuny näme etmeli biz diýip, tagaza etýärler şu meseleniň hakynda gürrüň bermekligi. Elbetde inşallah bu zatlar bolar durar. Kep kefi getirer, yzy näme? Tokmak adam ýatyrar diýipdir. Kep kefi getirýär. Sen bir zat agzasaň, yzyna başga bir gürrüň gelýär. Ýene bir gürrüň gelýär. Onsoň şuporym yzarlar gider inşallah taala. Ýöne henizlekçe şon biz bähse öýlenmeklik bar dany, durmuşa çykmaklyk bir ýagdaýlar bar. Ştada näme etmeli? Onsoň men öz ýürek islegim şi, Şu başdan gürrüň başlaýly. Ta inşallah pelle-pelle türkmen dilde basmanjak basmanjak muny ýuwaş-ýuwaşrakdan näme edeli inşallah taala? Ewe alyp gitmeklik gerek inşallah taala. Eger biz öz şu durmuşa çykmak aýal doganlarymyzyň durmuşa çykmaklygynyň hakynda ýa erkek musulman doganlarymyz öýlenmekligiň hakynda başda şony paýasyny Şoň dogry Hudaý Tagalaň aýdany bilen, Pygamberimiziň aýdany bilen dogry düzgüne görä alyp gitsek, biz ýüzde-ýüz şol öz gurjak durmuşymyzda, ýaşaýşymyzda ýa öýlenmekligimizde, ýa gyz-oglanlaryň satylmaklygynda şola ýüzde-ýüz näme boljak? Muwaffak boljaklar, hoşluga ýetjekler, ak güne inşallah taala ýetjekler. Emma gynansak-da şu wagt biziň öz aramyzda kemez-kem biz şu türkmen iliniň arasynda da, şeýt türkmen sähramyzda aýtýan, şaýat başga ýerde türkmenler beýle bolmasyn. Talagyň amary, talagyň sany beter käneligli ýani. Hetden çykygly ýani. Ýani 40 ýyl mundan awal Bir talak diýilýän zat sen eşdilmerdi. Eşdilse-de hewre geň görlerdi. Falany Hudaý saňa talak bolupdyr diýip bilýäň. Türkmen il arasynda küllen ýok zatdy. 199 ýok zatdy. Bu göz agyr ýaly haýsy bir muret, bir namusy bir muret, bir ýagdaýlar düzgüne girip-de bolsa bolamaly, ýogsam bu zatlary biz gynasak-da, elhamdülillah az eşderdik. Emma şuň kun gynansak-da şuň tany beter käneligli. Näme diýip? Çünkil şul başda düzgüniň özi ýaşaýyş gurulmaklykda gözüňe görelde edip şu yzarlanýan zatlaryň özi dogry düzgünlige dogry düzgüne görä däl ýani. Heşte evvel gernehet mimar keç ta soraýa mirebet diwar keç diýýär. Sen şeýle Sen şo bir diwar örjek bolsaň, Bir öý örjek bolsaň, haýsy bir örjek zadyň düzgüni, etegi bozgun bolsa, oşa näme etýär? Bara-bara gyşaryp gitýär-de. Ahyrda näme etýär? Gürhülläp ýykylýar. Türkmenler-de hem şony nakl edip çykarypdyrlar. Şu ýanky farsy şeýr bar-a. Heşte evvel gernehet mimar kej, ta sonra ýa mirebet diwar keji. Türkmenler näme diýipdirler? Gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdirler. Gyşyk ýük menzile ýetmez. Başda ýaşaýyşlaň gurulşy, şol zenananyň gyz oglanlaň erkek adamy gawy görşi, ýa erkek adamlaň zenanany gawy görşi dogry düzgüne görä bolmadygy derekli, şu başdaky kerbiji, başdaky düzgüni gyşyk bolanlygy derekli, Geljekde näme etýärler? Kän kynçylyklara mubtala bolup, ýok, ýok, bolumsyz ýagdaýlar ýaşaýyşda başa gelip, yzy bara hem oňuşmasyzlyga baryp, oň yzda näme etýär? Şu aýryşmaklyga barýar ýagny. Gyşyk ýük menzile ýetmez diýýär. Sadi rahmetullahi näme diýýär? Sadiýa rasti kun der reftar ke hergiz bi menzil nereset kej reftar. Dogry düzgün bilen bolmasaň, türkmenler şo nakle çykarypdyr. Näme diýýär? Dogry ozar, egri azar diýipdir türkmen. Sädiýa, Rasty kun der reftar, Ki hergiz bi menzil nereset kejreftar. Türkmenler näme diýýär? Dogry ozar, egri azar diýipdirler. Ozam şol taýdan ki şu wagt şi 40 ýylyň içinde biziň aramyzda ekerdulla, jarla, görle, dirle, bilmeýän peziraýla, şi bihut jeleseler zatlar köpeldi. Biziň jawan oglanlarymyz da bela nisbeti hazirin we bela nisbeti sizdiki gözläp otyrsyňyz. Şu öz gawarýany, gawarjak bolup berenini, söýýänini şoňa meňzeş jeleselerden gözleldi. We intihap edilende we şol barmak goýup men şuny aljak diýlende oň dini näporum, oň abraýy näporum, oň hejaby näporum, oň ahlagy näporum, oň ene-atasy näporum, oň aňyr düzgüni näporum, şu düzgünler gözüň astyna almany oň sary saçyny görüpdir, ella-bella, gerdeni molla men baýat almaly diýip şo düzgünler bilen Ýaşaýyş gurulsa, häki Magtymgulyň ýa türkmen düzgüniniň öz aýtýan kefi-dä näme diýýär? Gyşyk ýük menzile ýetmez diýýär. Ohm şo zatlar sebäp boldy biz türkmen iliň başymyza şu porum bela gelmeklik. Biz näme etsek özümiz etdik. Biz näme etsek özümiz etdik ýa. Bir toý etjek diýip, biz namysymyzy orta getirtdik, oýun çykartdyk. Ha, äkerden getirtdik, oýun çykartdyk. Ha, jaz getirtdik, oýun çykartdyk, peziraý diýip namysymyzdan pul seçdirdik. O muny namys etmäni ol derýa kenarda haýsy bir parkda gördi diýdi elinden aýlanyp bir topar gyz oglanlar şeýle sürlenişip gaty marym boldy. Şoň mebnasy bilen ol ony gawardy, ol ony gawardy. Aňyrda dini näporum, hejaby näporum o zatly derňelmedi. Çünki şu ýaşaýyşlaň gurulmyşynyň özi köplenç şu zatlar bilen düzelen düzelenseň, şu zatlar bilen başlanansaň, şo ýaşaýyşlaň yzy näme etýär? Bozgullyga barýar ýani. Gawuryp aldym diýýär-de. Kim ony gawurman alýar? Barmy aýal heý? Hemme kişi gawuryp alýar-da. Emma sen gawuranyň aýagy bagan Hudaýyň gawuranymy, şerigatyň gawuranymy, kemez-kem il arasynda aklyň, fikriň, namysyň, bir dogry duýgyň söýýän gawurýanymy, osam alsaň-da mişdik, onda kän gawulyk boljakmyşdyk ýani. Gynansak-da, şu zatlar sebäp boldy. Biziň aramyzda talagyň amary sany beter käneldi musulman dogan. We şu arada-da iňki olakan tagsyr. Türkmenler bilýän tagsyr diýýär-de bilýän tagsyr. O günde bir soraýar tagsyr diýdigiň näme diýdigiň diýýär-de. Tagsyr kassary ýukassyru taksyran. Tagsyr diýdigi ýani etmeli işini dogry edibilenak diýip aýtdygy. Näde olakan ahyrlar tagsyr diýýärler? Men galyben şu manada diýeni men kitapda gören gürrüňde ýene mana taýdan şu mana durmuşa çykma ara gelme bolýar. Gadym biziň ulamalarymyz Buharadan gelende om olara bir allama diýlen bolmaly, aňrybaş bir danyşment diýlen bolmaly, aňrybaş bir alym bir ýok-ýok lakaplar goýlan bolmaly şolara. Om ola-da adamlara ýüzlenip adamlar bize beý diýip aýtmaň, bize tagsyr diýip aýdyň. Ýani biz bolmaly ýagdaýymyzda bolubilmeýän adamlar, biz özümizi tanyýas. Biz aňrybaşa çykaryp durmaň, biz şo tagsyrla biz. Bilýäňmi? Biz ýani etmeli işimizi dogry edip bilmeýän adamlar biz diýip şola pespäl bolup, tewazu ygtyýar edip, şo ady özlerine goýduran ýalak bolýarlar. Şoň manasy şo, şoň tagsyryň manasy bar ahym. Manasy şo bolup çykýar-da, etmeli işini dogry edibilenak diýip aýtdygy. Ozam şi ulakon tagsyr Türkmen sährada şi talagyň, amarynyň zadyň känelmekligi iňki ulakon tagsyr kimlerde? Tagsyr şi ulamalarda, ahunlarda, mollalarda, ymam jymgalarda, ella maşallah. O näme diýip, çünki biziň jymgalamyzdan Çünki biziň şol din-diýanat diýip öwredilýän ýerlemizden biziň oglanlarymyza, biziň jawan oglanlarymyza, biziň gyz oglan-uşaklarymyza şi ýaşaýyş durmuşy başlajak bolsaň, dine görä, yslama görä nä porum zenanany almaly, nä porum adamzady saýgarmaly, näme düzgünde bolsa gawy görseň, şony gawy görmeli, şi zatlar gynansak-da, 99% aýdylmaýar ýani. Bilýäňmi? Aýdylmaýar. Aslynda bu zatlar bilen köplenç gürrüň ella maşallah baki belli-belli aýtýarlar. Ella maşallah aýdylmaýar. Ozal biziň türkmen ilimiz şuny bilmäni näme etýär? Çukura batýar. Şu bada biziň o dost-oglanlaryň içinde. Wah, Hafiz, awwal biz sen bilen tanyş bolan bolsak-da diýýär, bilýäňmi? Awwal sen bilen tanyş bolan bolsak-da, biz näme üçin biz sünnete mutabyk, Kur'ana mutabyk başardygymyza görä Jawan oglanlar rahnamaý etdi, sen öýlenjek bolsaň şeýtmeli, şeýtmeli, şeýtmeli. We şu forum Hudaý Tagalaň pygamberiň aýdanyna görä sen etseň, sen ýüzde-ýüz sen yzdywajyňda, durmuşa çykmaklygyňda, zenan almaklygyňda, öýlenmekligiňde sen ýüzde-ýüz muwaffak bolýarsyň-da. Ýüzde-ýüz muwaffak bolýarsyň. Emma çünki şu zatlar bilmän edilipdir awal. Inälekem soram gelipdir, din-diýanata gelipdir. Ha, Kuran beý diýýä, sünnet beý diýýä, şerigat beý diýýä, mährem bar, namährem bar, hijap bar. Oňam soram näme etýär? Çakyşmana durýar ýaşaýyşlar. We çebesa yzy näme etýär? Narahatyýa barýar. We çebesa aýryşmaklyga barýar, bilýäňmi? Ozam şu arada aýtjak bolýanym, iňki ulakan tagsyr şu arada kimlerde? Ulamalarda. Ki şu mesailleri jamaa açyklap-açyklap aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek, düşündirmeklik gerek. Men jan dogan öz ýakyn dos-oglanlaryň biri men niýe hemişe juma barýardym diýýär-de. We men namazdan galýan adam däl diýýär. Soňra biz tanyş bolduk. Bir gürrüňden gürrüň çykanda Men aýalyma şeý diýdim diýýär. Näme diýdiň diýdim men. Gaharyma üç talak diýdim diýýär. E jan Hudaý sen muň düýbüni üzüpdirsiň sen muň diýdim. Oturyşdyk, gürrüňdeş bolduk, zat etdik. Iki elin ýüzüni tutup aglaýar. Men bilmän etdim diýýär. E talak bolýan çyndan diýýär. Şu meseleler bize jamaamyzda aýdylmaýar-da, diýilmeýär, öwredilmeýär. Gaharyma aýtdym diýýär gaýtam. Oňa soňram o näme etdi bilýär. Ol ýöne mert adam işdik ýöne. Imanly adam külden heleýinden juda bolýar. We külden heleýi aýryşyp başy durmuşa çykdy. We soňram o bir wagt o-da oňuşman talak berdi, zat etdi, soňram ýamaşdan öňki ýaşaýşyna geldi. Häki şerigatyň dogry aýdan tertibi da. Ýöne görä şu biziň metjitlerimizde, jemaatlarymyzda, jymgalarymyzda, zatlarymyzda, hatda indiki şu wagt fezaý mejazyda şu zatlardan hetmin gürrüň berip açyklamaklyk gerek. Hazreti Omar razyýallahu anhu näme edermiş bilýäňmi? Hazreti Omar razyýallahu anhu bir adam bazara gelip mamyl etjek bolsa Medinede şondan sorarmyşdyk. Mamylaň ylmy barmy sende? Aluw-beruw dine görä, yslama görä ne yaparym etmelidigini bilýäňmi? Bilýän diýse ejaza berermişdik. Bilmeýän diýse ejaza bermermişdik şoňa. Git ylmyny öwrenip gel diýip aýdarmyşdyk diýýär-de. Şu günki günde şeýle biziň jawan oglanlarymyz öýlenjek bolýar. Gyz aýallar durmuşa çykjak bolýar, şolara şi nä form bolýar, näme ýagdaý bolýar, haçan talak bolýar, hawa. Başga mesailler, mesaili zenaşuýlar, olar nä form, adamyň diýen etmeseň nä form, zenanaňa zulum etseň nä form, zenanaň bilen içeri ýagdaý etseň nä form berhod etmeli, pygambaryň näme edipdir, öýüň işine kömekleşmelimi, kömekleşmegiň näme sogaby bar, oglan şoňa mähebbet etmekligiň näme sogaby bar. Aýalyň haýsy diýenini etmeli, haýsy diýenini etmeli däl. Şu zatlar öwredilse, inşallah taala näme boljak? Beter gawulyk boljak. We eger awaldan öwredilip gaýdan bolsa beter gawulyk bolar diýen. Bu geçenki jelesede iki gürrüň men aýtdym. Näçe gürrüň aýtdym men iki gürrüň. Bir meşwere bar, bir istihara bar ýaşaýyşda diýdim. Şu iki zat beter möhüm. Biz hemmejigimiz hoşluga ýetesimiz gelýär. Ýaşaýşymyzda başymyz dik bolanyny bolýar, piruz bolanyny bolýar. Hemmejigimiz şeýle. Gyzymyz-da başy dik bolsun, oglumyz-da başy dik bolsun, özümiz-de baş dik, başymyz dik bolsun. Başymyz hiç bir namadyň ýany aşak bolmasyn. Emma şoňa pygamberimiz ýol öwredipdir. Näme diýýär? Mä nedime men istişare diýýär pygamberimiz. Her kim işinde maslahat etse, peşiman bolmaz diýipdir. We ma haba men istihara. Her kim istihara etse, şikest iýmer diýipdir. Maslahat etmeklik adam bilen bolýar, Istihara etmekde kim bilen bolýar? Allah Jelle Jelaluhu bilen bolýar. Onuň şu zatlar biziň ýaşaýşymyzda gerek. Men ýaňy ýakynlykda postuny goýdum, hem Telegramda goýdum, hem-de Instagramda goýdum, WhatsAppda-da köp goýlup durandyr. Şol iki gürrüňi işlemizde maslahat etmeklik we işlemizde istihara etmeklik şu biziň ýaşaýşymyzda beter ýani gerekli ýani. Maslahat adam bilen etmeli etjek işiňde haýsy bir etjek işiň bolsun, öýlenjek-de bolsaň. Gyz oglan durmuşa çykjak-da bolsa, iş tutjak bolsaň, bir ýere gitjek bolsaň, haýsy bir iş eken aýanda-da bilmeýäň şoň haýyr boljagyny, şer boljagyny näme bolsa bolamaly, şu taýda öňçä adamlara maslahat salmak gerek. O maslahatdan geçse istihara etmeklik gerek. Maslahatdan geçmese näme? Maslahatdan geçmese el çekmeklik gerek. Şon pygamberimiz näme diýipdir? Isterşidu ala akil we la ta'suhu fetendimu. Akylly adam bilen, bilimli adam bilen, ba tejribe adam bilen, tejribeli adam bilen maslahatlaş işiňde diýipdir. Şoň aýdandan çykma, peşiman bolarsyň diýipdir, bilýäňmi? Her işiň bir ähli bolýar-da. Sen şo teräşkary ýaşjak, teräşkaryň bir ähli bar. Sen juşkany ýaşjak, ähli bar. Sen neçjary ýaşjak, ähli bar. Sen gyzyl satjak, ähli bar. Şeýle dälmi? Şo suratynda aýal aljak bolsaň, durmuşa çykjak-da bolsaň, şyň bir maslahat etmeli adamlar bar, gawy takyk etmeli, aňyrsyna ýetmeli. Takygy gawy çykdymy, gawy hanwada diýdilemi, dindar diýdile, halalhor diýdilemi, hä, indi gawa diýdile adamlar. Onsoň näme etmeli? Istihara okyp-da, işiňi Hudaýa salyp-da, Hudaý ýol berse, şonda hem öňe sürüp gitsek, inşallah taala 100%, 99 däl, 100% biz ýaşaýşymyzda muvaffak bolarys. Meger bir göz agyr ýaly bäzem bolýar ki bir zatlar. Bäzem bir zatlar bolýar. Ýogsam 100% ýaşaýyşda istihara bilen gitseň muvaffak bolmaly. Eger bir adam öýlense, durmuşa çyksa, maslahatlaşmasa, maslahatlaşyp-da, dogry däl diýlip durka barsa, soňra maňlaýyma ýazlanyşy diýse, buna manasy ýok. Öz edeniňi etseň görersiň-da, şeýle dälmi? Pygamberimiz näme diýdi? Tejribekar adamyň aýdanyndan çykma, peşiman bolarsyň diýipdir. Saňa aýdylyp dur, şoň agzy hasa. Şo saňa aýdylyp dur, şo namaz okaýanak. Boldy-da şu biziň öz, ýani at tutmaýyn-da men, at tutmaýyn. Boldy biziň öz ýakynlarymyzda maňa bolan zat. Aýal doganda gudaçylyga geldi. Oma dosaly maňa maslahat saldy. Näme diýdi Hafez? Onda gideli maslahat. Gideli tahkyga diýdim. Tahkyga gitdik. Bardyk, gördük, motatmyş tarap. Om dost bula şeýle bolup çykdy. Motat hawa gelip aýallygyny aýtdy osam. Aldy göterdi, men ýaşaýşyma dehalat etmäň, beýle, şeýle. Jan Hudaý, muny näme etmeli? Men özüm maňa welin etjek işim bolýar, etjek işim al. Bardy, häzir güne çenlim şo günde. Aňrybaş bir kynçylyk bilen ýaşaýan. Şo motat, motat eken näme özüň bilýärsiň, bilans bilýäň. Şu özüni ýetirip bilse razy ýok. Oňuşyk bilen näme iş bar oň? Zenan bilen näme iş bar oň? Zenanyň islegi bilen näme iş bar oň bilýäň? Ýok, ýok, muşkilatlar başa getirýär. Oň şuňa meňzeş Maslahat bolupdyr-da sen, sen ol okolla ara giripdir, gidip tahkyk edipdirler, görüpdirler, dogry dä. El çek diýleni, el çekmeseň ertir başyň gelende, hawa-da, aý näme, aý maňlaýyňa ýazygynym çykýar, beýle dä. Hudaý seň etişiňe görä maňlaýyňa ýazýar, bilýäňmi? Hudaý seň etişiňe görä maňlaýyňa salýar. Şu taýdan inşallah taala işlerimizde bar ahym, şi maslahat etmeklik gerek. Maslahatdan geçdim istihara etmeli. Istihara beter möhüm zat. Şu wagta çenli men iki däne zindigi gördüm. Istiharasyna dogry amal etmäni, Yzy talaga bardy. We bir toýuň men arasyna özüm düşdüm. Men arasyna düşenkanym soňra men şu Abaýyl arasyna düşenkanym soňra men Sala Pakistana çykyp gitdim. Ondan soňra bir durmuşa çykypdyr, zat edipdir, öýlenipdir. Ondan soňra şoň yzy talaga bardy. On men oňa aýtdym, sen näce boldy sen şi men istihara etmediňmi diýen oňa. Bir sene bir hynnyk mynnyk etdim, ahyr aýtdy bi. Istihara etdim ki diýdi. Hom ne yaparym bollam? Istihara edip görmäne gidemde, şoň göremde ýüregim ýigrendi şo gyzy diýýär-de. Hom sen ne aldyň diýdim. Öýe gelmäkäm diýýär, agam ejazat beripdir diýýär. Agam diýýär, öz ýanyna ejazat berip görüpdir diýýär. Bolýar diýip. Toý etdi-de, yz biderege bardy. Ýa başga dost oglan. Başga dost oglandan şu toý etjek bolanda, osam şol barypdyr, maslahatlaşdy, teleke ýer diýme ýapdyrlar. Istihara okypdyr. Om baryp göremde diýýär, ýüregime batmady diýýär-de. Oňa men aýtdym, Näne, şu meň ýüregime batmady. Söýmedim şuny. Ýok, ogul, biabraý bolup biljek gä diýip, etmäni aldy diýýär-de. We ahyrda şo aýryşdylar şolar. Ýani şu zatlara gulak asmaly göze. Sen istiharaň indi öz bir şo gürrüň gulak asmaly. Istiharaň gürrüň näçe bolýanda bar. Şu ýanky goýulan gürrüň gabatdan gulak asyň. Şo istiharaň jogaby bar. Seň ýüregiň açylmasy bar, ýüregiň sawuýmasy bar, ýüregiň söýmesi bar, ýüregiň ýigrenmesi bar, gawy zat görmäň bar, bilýäňmi? Ot görmäň bar, ýylan içýan görmäň bar, dogryň ugry däl. Ýaşyl görmäň bar, derýa görmäň bar, gawy zadyň ugry. Şu istiharaň jogabyna hetmin gulak asmaklyk gerek, ýogsam marahym yzynda ak gün görmeýär. Şoň şohy zat däl-de. Adam bilen maslahatlaşypdyrsyň, bula bolýa diýipdir. Hudaý bilen maslahatlaşdyň indi, Hudaý Taala saňa ýol kökezmändu. Gara-gara zatlary kökedýär, ýylan kökedýär, möý kökedýär, yçýan kökedýär. Gardaş, gaça bor şundan diýip, Hudaý Taaladan bir habar şu maňa saňa. Şu beter möhüm zat. Pygamber Hudaý salam aleyhim Kurany öwretşi ýalak, istiharany öwrederdi. Sebäbi sura haý Kuran bar. Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuallimu ashabehu el-istihara fil umuri kulliha. Pygamberimiz hemme zatdan istihara et diýip aýdardy. Sygyr aljak istihara et, düýe aljak istihara et, at aljak istihara et, göreşjekmiň istihara et, ak towuk aljakmyň istihara et. Istihara beter möhüm zat. Şony Allah Taala bir maslahatda şohy gürrüň däl. Sen ýa Allah, şun daşa jäjek içim öjek nämelik bildi. Sen şaý içim öjek bolsun. Ýa Allah men şunu gawy gördüm. Şu edilýän dogasyna görä, şu haýyr bolsa ýa Allah maňa ber, şer de bolsa ýa Allah saw diýip doga edip-de sen işiňi Hudaýa salsaň, gyzyňa gudaçylyga gelipdirle, özüň ogluň gudaçylyga barjak, özüňden çym aljak. Şeýle şu zatdan musulman doganlarym beter gerekli zat, ýogsam barahym, ýani tezmin ýok, ýani tezmin garantisi ýok-da, kişi dogry bolar diýip. Käsolla-da, dosolla aýtýar, bu diýe, ysgar etýär, bolanak, ysgar etýär, bolanak diýýär-de. Mun haçan şeýdip şeýdip gelmeli diýýär. Oglan howlugar, tut wagtynda pişer diýipdir türkmenler, şeýle dälmi? Sen şo ysgara bilen gitseň, Şoň yzy gawy bolýar. Men şahsy özüm öýlenme bolanymda, öýlenme bolanymda men pitikläp, pitikläp 9 erik bardym men. Dokuzlanjydan aldyk. Hawa. Indi men gaty Hudaýa şükür etýän, şoň tekgilen sekgisi bolmapdyr, şu dokuzlanjy bolupdyr diýýän men. Näme diýip? Şoň bu bilen hemmesinden gawy boldy. Hem mällemi Kuran boldy, hem düýplem boldy. He? Hem sowatly boldy, hem dilewar boldy. Hem Hudaý taň ulakan saňa din ýoluna näme etýär? Kömek berdi bilýäňmi? Omşy zatly hor Muhammed. Bu bir muratda bar. Olar iki ikilenji aýal aljak bolýarlar. Onuň hakyna men gürrüň berdim ha. Her bir adamyň ejazeti ýok ikilenji aýal almaklyga. Wagan şaraýatyň bar. Häki 4-5 tane şaraýaty ki men aýtdym ikilenji aýal aljak bolsaň, Hudaý şol uzurla bilen aljakmyň? Hä. Maslahatdan geçipdirsiň, aýalyň-da razy, aýal razy bolmasa şertde-de sen öz şaraýatyň iýip dur, ýene ştada maslahat etmeli. Ondan soňram istihara okymaly. Şu zatlaryň-da yzynyň näme boljagyny Allah Taala gowy bilýär. Şaýat saňa haýyr bolmasyn ýöne. Şaýat saňa haýyr bolmasyn. Şu wagt dost-oglanlaryň biri bar-da. 2 ýyl bäri öýlenjek diýip gezip ýör. Ikilenji aýalyň üstüne bolanak. Hem arada men sataşan hafyz bize, bize diýe, bize haýyr däl men eçekdim diýýär. Şu istihara beter möhüm zat musulman dogan. Hop. Indi gawy aýal sataşmadan çürim, gawy erk adam aýal oglumyz sataşmadan çürim, halysana doga etmeklik gerek. Namazdan soňra ýa Allah maňa kyýamat ýolunda kömekçi berewer. Agzy burny arassa ýa maňa berewer. Din diýanatyň görä bolýan ýaly berewer. Şu gawdan gawy Zady Hudaý Tagaladan näme dilemeklik gerek ýani. Wes'elullaha min fadlihi. Allaň fazlyndan ýa-da özüň fazlyňa salyp her bir zat bolsun diläp durmaly. Her bir zat. Hasdan hasa näme? Aýal, gawy aýal, gawy adamy diläp durmaly. Pygamberimiz näme diýýär wada? Her kimiň diýipdir, giň öýi bolsa diýipdir. Giň öýi. Minere aýagulag bolsa diýipdir. Gawuda zenanasy bolsa diýipdir, Ente melikum minel muluk, sen patyşalaryň bir patyşasy diýipdir. Sen patyşa-da. Öýe gelýäň, güler ýüz çykyp dur öňüňden. Iýjegiň-de öňüňde, içjegiň-de öňüňde. Giň-de öýüň bar. Aýagulagda maşyn nälekem, ýör niräk gideýli diýseň, elden sen-de patyşaň bu ýerde, näme parkyň ýok gibi şeýdäm. Patyşaň patyşa diýen hakda. Sen-de ýöne şahyň patyşasy. Ha. Gaw hemsaýa-da gerek, ha. O dogry olakan zat ýöne. Ha. Onuň şu zatda muhim zatda musulman dogan. Şu zatda muhim zat. Şu zatda o näme etmeli? Doga etmeli. Doga edip-de ýaňky gürrüňi öwrüljek bolýan maslahata bermeli. Maslahatdan geçdimi? Maslahatdan geçmese el çek. Maslahatdan geçdimi? Istihara etmeli. Onuň istihara we şeýleje öe gitseň inşallah ýüzde ýüz izwajyňda muwaffak bolar musulman doganym. Onam aradan çykarda gürrüňde bar. Şu gürrüňiň arasyna girjek bolýan. Jawan oglan indi Doga edipdir. Birini begelläpdir. Ýa gyz oglan fark etmeýär. Onam indi istiharda okypdyr. Indi näme etýär? Gudaçylyga iberýär tarapa. Gudaçylyga iberende türkmen il arasynda şu wagtky bolup duran ýagdaýla dogry däl. Şol zenana bilen, şo gyz oglan bilen ýa gyz oglan erkek adam bilen habarlaşak bolýar. Bir näziligini biljek bolýar. Yslamy taýdan, dini taýdan tertip şeýle. Soramaly daş-töwereginden. Gawy edip tahkyk et. Ondan soňram, arzy-halyň barmy, näneň üstünden aýt. Aýallygynyň üstünden aýt. Hawa, şo form haýsy bir mähremiň üstünden şo zenana arzy-halyň aýtda otur. O gyz oglanda näme etsin? Arzy-halyny şo suratynda bu tak ýetirip dursun. Arada bir tefahuma ýetmeli-dä biz. Men ýa Darül Iftaýy goşda-da deň urup soradym. Şeýle bir ýagdaý näce bolar diýdim men. Talap diýdim, gudaçylyga gelipdir diýdim. Indi arzy-hal edesi gelýä. Aýal doganlarymyz bir otagda bärde gapyň agzynda oty, nänesi bilen, erkek dogany bilen, fark etmeýär öz. O damat-da şol öýe gelipdir ýa başga bir şol her bir haýsy bir öýe barypdyrlar. Damat-da otagyň aňyrsynda, gapyň aňyrsynda bir-birini görenaklar. Ýöne bir-biriniň sesini eşidýärler. Gürrüň etýärler. Damat näme diýýär? Aýtjagyny aýtýar, diýjegini aýtýar. Öz ýani islegini aýtýar. Men şu form bolmanga bolýan. Meň etigadym şi, meň imanym şi. Hawa. Men hijab şu formga bolýan. Men şu men şu meselede şu form hassas. Şu form aýtmaklyk, bilýäňmi? Şuňa şer'en irad ýok diýdiler. Elbetde zenana şu zady keplände elini Agzynyň öňünde goýup, ýa nänesini kepletsin, aýtjak zadyna, diýjek zadyna. Özi keplese-de şeýle, elini agzynyň öňünde goýup duran şo suratynda şeriýet ejaza berýär. Şu form bir zerurat bolan ýerde namährem bilen kepleşmeklige musulman dogan. Şu suratynda oturyp-da bar ahym bir arzy-hal edip, bir-biriniň ýagdaýyny barlamaly. Fikri taýdan, ruhy taýdan, imany taýdan, etigady taýdan jur gelýärmi ýa gelmeýärmi? Ýaňy ýasadan öň çäre dos oglan bir ýerde urtda. Hawa men şeýle-şeýle birinden habar aldym diýýär. Ohm o diýýär, sen öwlüýalar çagyrýaňmy diýip aýtýar diýýär. Diýýär, gardaş biz öwlüýalar çagyrmaklyk bizde ýok diýdim diýýär. Onda sen wehhabi bolmaly diýdi. Sen wehhabi diýen bolsaň, onda hoş geldiň diýipdir o-da. Habar diýipdir, ara adam gelipdir bilýäňmi? Şol ýaly şu zatlary öwünçägine derňäp hal etmeli musulman doganym. Ýogsam ertir güne gelenden soňra toý bolandan soňra wiý sen wehhabi müşrik diýip od alyp otursa näme etmeli oňa bilýäňmi? Kyn bolýar şu zada. Bir arada öz aramyzdaky bolýan ýagdaýlar bar. Çet etýärler, SMS iberýärler, telefon bilen kepleşýärler, fezaý mejazy bilen kepleşýärler. Ýa şoňa muňa sataşmaklyk, zat etmeklik musulman dogan dykgat öde. Allah Teala Kuranda näme diýýär? Wala taqrabu zina diýipdir. Hudaý Teala Kuranda zina etmeklerge belli bir zat. Hudaý Teala Kuranda zina ýakynlamaň diýipdir-de. Zina ýakynlamaslyk näme? Pygamberimiz aýdypdyr şony. Pygamberimiz aýdypdyr, gulak zina etýär diýipdir. Gulagyň zinasy näme? Namährem bilen kepleşmekdir. Göz zina etýär diýipdir. El-aýnu tezni diýýär pygamber. Göz zina etýär diýipdir. Gözüň zinasy näme? Namährem gözlemekdir diýipdir. Burun zina etýär diýipdir pygamberimiz. Şoň ýysyny almaklyk. Zenana-da atyr çalyp dur, üstüne ýysyny almaklyk. We dil zina etýär kepleşmeklik, el zina etýär tutmaklyk, aýak zina etýär ýöremeklik. Şulaň haram zatlar şular bilýäňmi? Haram zat. Onsoň yslam dinimiz gelip bir sürgün bize aýdypdyr, şi bizi gorymyzdan çürim, şon hiç bir zat Allah Tagalaň ýanynda öz nowunda bir imanly adamyň abraýyndan möhüm zat däl ýaly. Bir adamyň abraýyny dökmeklik Käbäni ýykmadan beter diýipdir. Bir adam şo gidip Käbäni ýyksa bilýäňmi? Külli musulmanlar gyrlyr gyrma tanarlar dämi? Pygamberimiz sewellerine näce boldy musulmanlar? Külli dünýäni bir çaýkadylar dämi? O bir bir teleke film bejerdi ahym. Indi şu suratda bir adam gelip Käbäni ýyksa şu näme derler musulmanlar? Dünýä çaýkanar ahym şeýle dämi? Şondan güýçlüräk näme? Bir musulmanyň abraýy dökülmekdir. O hem şu zatlaryň üstünden kän abraýlar dökülügli. Tarap çet edipdir. Tarap bar ahym kepleşipdir. Hoşabeş edipdir. Bu da zebt edipdir. Erteki gün şol gyz oglana feşar berip otyr. Men bilen palan etmeseň pagş ederin diýýär. Gel sen muny dogrulam, näme dogruljak sen şuny? Erteki gün şoňa ýamanlyk edip, haýsy bir adam aljak bolsa şoňa iberýär inälekem peýamlar diýýär, men bilen çet etdi diýýär, bilýäňmi? Şu form hyýanatlar bolýar. Emma sen şaýyt indi bar ahim belansyz bagyşlaň ha, ýüzden ellisi şiliş etmesin. Bilýäňmi? Sadygana çet etsin, sadygana SMS bazy ýetirile, sadygana kepleşsin, hyýanat-da ýadynda bolmasyn. Emma sen näzire biljek bir adam hyýanat eder ýa etmezligini. Şo taýdan din yslam biziň öňümizde näme edipdir? Perde goýupdyr, ki şo biziň abraýymyz dökülmesin. Biziň öňümizde pel goýupdyr, bize ýol goýupdyr ki biziň abraýymyz dökülmesin, bilýäňmi? Onsoň şo zatdan, şu zatdan raýat etmäni, şu zatdan raýat etmäni erteki gün başyňa bir zat gelende, heý, Hudaýyň ýazanyna Hudaý bir meni gördümi? Ýok, Hudaý bir seni görüp dur ki, ýöne sen şoňa görä bolmapdyryn, şo derekli başyňa bela geldigi bolýar musulman dogan. Şu zatlar näme bilýäňmi? Habardar bolmaly. Üstüni öňçe özüňe basmaly. Sen sen isleýän ki biriniň aýal dogan bilen bir otaga gir ahyryň gürrüňdeş bolmaly. Alarsyň ýa almarsyň. Sen öz aýal doganyň bilen bir şeýtse näce bolarsyň? O bir nefer de, iki nefer de, haýsy haýsy bir aňyrdan gelen adam meň namysym bilen aşak öýde oturyp kepleşjek bolsa. Ol almady, ýene biri geldi, ýene kepleşdi, ol almady. O gelip, o da kepleşdi, näme? Gyz oglan ýüregi döwülermi ýa döwülmermi hamsada? Şu zatlary biz erkek adama bize boljak iş ýok, emma zenanlar beýle däl. Pygamber Hudaýsan zenanlara süýşe diýipdir. Süýşen tutsaň näme tutýaň bilýäňmi? Bu adam panar zatlynda azaldy ki. Panarda süýşeni şeýleje tutýaň, zordan habardarrak bolup, döwlamasyn diýýäň, goýaňda-da habardar, çykaraňda-da habardar, panaryň mana ýa çyraň süýşesini. Pygamber Hudaý sen zenanlara süýşe diýipdir. O wagtky bir zenana bir gyz oglan gelýär, şu zatlary raýat etmäni bir erkek adam bilen şah-bu şah gürrüňdeş bolsa, o zaman mana hoşa beş edende gawurşyp-da gyz oglan oňa ýürek berasa, Erteki gün o-da erkek adamdan beýläk gidip başga bir gürrüň eşidip-de, men gawarmaýan diýýärse, şu gyz oglanyň ýüregi döwülýär. Muny sorap düzmek kyn musulman dogan. Şuny biz etmeli däl, etmäne hem ejazat hem bermeli däl. Hop indi barypdyrsyň gudaçylyga, gawarypdyrsyň, istiharaňy okypdyrsyň, maslahata barypdyrsyň, Hakga söýüpdirsiň indi, arada gürrüň tapylýar. Deň urýarlar şuny menden soraýarlar-da. Ýaman-ýaman gürrüňler bar arada. Men on bäş dagy mende wagtym aýtyp bereýin. Bir gürrüň şi. Ahun aga diýe, men gudaçylyga bardym diýe. Söýdüm hem diýe. Ýöne diýe, soram soradym diýe. Öňçe soramaly sen sorajak zadyňy. Soňram soradym diýe. Ýa dogrusyny aýdypdyrlar, ýa egrisini aýdypdyrlar. Başga biri bilen kepleşýärmişdik diýe. Başga birine şumartyrman kökedile diýe. Men oňa diýdim, şaýat ýamanlyk edip oturan bolsun, sen näme bilýän diýdim. Şaýat ýamanlyk edip şoň şymartylygyny sen ýanyňa alan bolsun. Ikilenjiden ne diýdim men? Bar kepleşipdir diýdi sen diýdim. Biz erkek adam, ola zenana. Biz erkek adamlaryň içinde aýa bir adam tapylarmy ki bir gyzy gawurmäni biz sawlan bolduk, hy? Bardyrmy şeýle bir zat? Tapmak kyndyr he olen. We şoňa meňzeş şunýalak ýalňyşlyklara az bir erkek adam bar ki mubtala bolmadyk bolsun. Eý şu suratynda bir gyz oglanyna hulasa ýalňyşyp bir namährem bilen kepleşipdir-de hop bagyşlap bolmajak zat däl şu musulman dogan. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Edipdir-de näme şeýdäm. Ýalňyşypdyr. Namährem bilen kepleşipdir. Zat edipdir. Ýalňyşypdyr-da. Meň maslahatym ýani o-da bagyşlap bolmajak zat däl. Şu bir bagyşlasaň boljak zat ýani. Eger wagan sadygany o gyz oglanyny başyny bar boýun alsa ýani. Hawa men kepleşdim, ýalňyşdym diýse, bolan zat ýok. Kepleşipdir-da. Bagyşlasaň boljak zat musulman dogan. Her kim bagyşlap bilse ýöne. Ikilenji ýene bir murit peş gelýär. Tarap gudaçylyga barypdyr, hakka aýdanyny, akgajan wakgajan bolupdyrlar. Indi soňram habary bolýar, bu muň awal başda namzedi barmyş. Sen awal deriň emellası zatlary. Awal bir-birini namzetmişik, awal bir-birini gawuşýanmyşyk. Näçe aý namzet bolup gezipdir falan. Oň yzynda kepdir ki ýa-da nefsiň aklyň falan ýerde çykandyr ki bir zatlar gynasak bu zatlar bir haldy mutaadyl ýok-da biziň aramyzda. Falan ýerde gidendir bir zatla soňram şu zatlara giriberýärler bilýäň. Sen şu zatlary awwal barmakaň, gudaçylyga barmakaň öwünçek şu zatlary derňemeli, soramaly, biriniň gapysyndan barmakaň. Gapysyndan barandan sonra sen şu zatlara bahana tapmaklyň aslynda gelişmeýär. Hop indi soňram bilipdir diýerler biri, soňram bildi. Awal aýdylmapdyr. Hop namzet bolupdyr-da, bozulypdyr-da, hi? Bolan zat ýok. Bagyşlaň-a sap-sada kepläýin-da. Effete pakdamenihine ellegilmäpdir. Hi? Effete pakdamenihine ellegilmäpdir. Hop birini gawurypdyr, aýryşypdyr. Oňuşmapdyrlar soňram. Meň maslahatym ýene-de erkek adam bolsa ol zenana sadygany gelip hawa şeýle boldy bolmadyk zada dä diýip aýtsa ýene-de bagyşlap bolmajak zat dä şi. Şon bolan zat ýok. Effete pakdamenihine jaýynda bolsa ýalňyşypdyr-da. Erkek adam şu ýalňyş etýär dämi? Ene şu wagt erkek adam ýalňyşy ýalak, şu zamanyň gyz oglan oňşarda-da kän ýalňyşýar. Gyzlar beter kän ýalňyşýar şu zadyň hakynda. Meň maslahatym şu zatlary eger sadygana gyz oglan gelip aýtsa, hawa şeýle boldy, men gawy görýärdim, barjakdym dem, soram şu şu mesele piş geldi, şu muşkil piş geldi, falan geldi, men soram aýryldym, bolan zat-da ýok, men inälekem haýy hazyr, erteki gün men seni aldaýan-da bolsam düşegimde hyýanat edenligimi otag baranda belli bolýar-da. Sen şonda näme etseň eda diýip ak ýüreklik berse, meň maslahatym şi ýene şuny bagyşlasaň bolýar bir şeýle bir oňuşmar ýalak zat däl musulman dogan. We hatda bolýar gulak as. Muny az adam edip bilýär ýöne. Barýar gudaçylyga gawurýar dindar falan. Soňram görýär ki ýok şuň effetinde gürrüň barmyşdyk. Ellegirilipdir. Ellegirilipdir bilýäňmi şohy zat. Bolan zatda jambada. O muny kim bagyşlap biler? Muny az adam bagyşlap biler ýöne bilýäňmi? Muny az adam bagyşlap biler. E wagan muňa-da bir erkek adam tapylsa, gyz oglan aglap du, ýalbaryp du, men şileýşi, şon e, gyz oglanlar allanýar. Gyz oglanlar sen gawurýan diýseň, bir zat diýseň, osam olaňky boldusam. Şoňa allanyp bar ahym. Ýok, ýok, telekeçiniň başlaryna barýan adamlar bar. Eger şeýle bir zat Hudaý saklasyn bolan bolsa, 199 erkek adamdan muny bagyşlamaklygy gyn. Ýöne bir adam bagyşlap bilýän bolsa, onda öz ygtyýary ýöne. Gyn zat he bolun ýöne. Dördünji murat. Muny ýaňy näçe bolupdy bir sorady. Ahun aga diýdi, men bir gyz gawarýan diýdi. Gawardym hem diýdi. Gezdim hem diýdi. We nahaýatdan biz diýdi sataşdyk hem diýdi. We şu teleke işiň başynda biz bardyk diýdi. Men şoň gyzlygyny hem aldym diýdi. Indi men näme edeýin? Men de diýdim, sen erteň aýallygyňy men şeýtse sen nädersiň diýdim. Sen diýdim şoň bir sen aýallygyňy men şeýtse diýdim. Nädersiň diýdim. Muny Ahun aga diýdim, men wyždanym kabul etmeýär şony indi el çekmeklige diýdim. Indi el çekmeklige diýýär-de. Men diýdim, meň maslahatym şu diýdim. Gawarýarmy, gawarýan diýdi. Awwal başga bir adam bilen irtibat barmy? Ýok, Ahun aga diýdi. Bar, bar bolsun diýdim men diýdim. Bolan iş ýok. Gyzlygyňy sen alypdyrsyň diýdim, hyýanat etdirsiň diýdim. Bir adam zendigisini sen Marahym hulasy ýalňyşlyk bilen däher surat sen boka basypdyrsyň diýdim. Sen indi gelip şuny äpbermekligiň diýdim. Bilýäňmi, bir zendigi bilen oýnaýan, bir zendigi bilen. Bolan iş ýok. Näme diýen Ahun aga? Men şony sen diýdim, al diýdim. Şuny ýalak galdy, sen başga kişiniň üstüne bolan zat ýok, şeýdem. Başga kişiniň üstünde ýagdaý bolman ýaňy aýdyp berdim. Öz üstüňden bolupdyrsyň, özüň hyýanat edipdirsiň, özüň jynaýat edipdirsiň. Şo sen ynanyp, şo suratynda barypdyrsyň. Gaworýan, gaworýan bilen ýok zatlaryň başyna eltipdirsiň dämi? Sen indi gelip şuny şu merheleden soňra äpberip gitmeklik şu bar ahim he görem bir aňyrbaş namartçylyk, aňyrbaş bir näme diýin, näme näme at goýaýyn men şoňa at goýaýyn bidek bidek gepler agzyma alma bolýar bilýäň. Aňyrbaş bir namartçylyk şu. Şu zatlara dogry durmaklyk gerek ýaly. Hop bu zatlardan geçeýin indi. O şu suratynda bardylar indi Bu zatlardan göz ýumdy. Keplän şenden göz ýumdy, namzet etmişlik mundan göz ýumdy. Ýaňky ýagdaýlardan göz ýumdy, indi men aljak diýip dur. Şeýdämi? Indi aljak bolsa näme etmek bolýar? Indi toýuň ugruna düşmek bolýar. Toýuň ugruna düşmek bolsa, indi ştada nakyl alma bolda. Behterin zat näme bilýäňmi? Nika etme çalamsak. Nika etme. Seňki aljaňa belli boldy. Duz açma diýe. Ulan türkmen aňy biraz ibermesi bar, bir zady bar. Türkmeniň öz orfunda bir teleke zat däl. Eger israf bolmasa, eger tebzir bolmasa, eger bir şerigata bir ters zatlar bolmasa bir aragatnaşyk da bir ehti muhabbet gelýär. Bihut harçlar zatdan aýyrsaň, bir git gel zat, şu zatlar näme? Gawy zat, hata bir tanyş bolýarlar, zat etýärler, aýtjak gürrüňini aýtýarlar, zat etýärler. Şu zat suratynda äwwelin pursat näme etmeli? Nika etmeklik gerek. Bu nika hakynda da meň maslahatym şi. Awal ol etjek gürrüňini edipdirler, Poçta der oturypdyrla, aýtdyrypdyr diýipdir, kamla birine aşna bolupdyrla, nika-da gyýypdyrla, meň maslahatym bu hukmy şerg däl. Meň maslahatym şi, ki bir aýa çenli, iki aýa çenli şular fiziki bir-birini görmesinler. Hindi bolan zat ýok-da, şeýdemi? Nika edipdirler-da. Kepleşsinler, halaljak-da, gürrüň etsinler. Wagan tefahum fikri, ahlagy, zady bamy? Ba. Ýokmy? Ýene ştada aýryşmak bolsa, ýene ştada aýryşmak gawy. O eger fiziki sataşsalar, zat etseler, oň yzy beter, soňra gabyly jybran bolmaýar-da, zenan oglan uşaklar şeýle dälmi? Erkek adam eke boljak iş ýok. Ştada ýene şuny raýat etmeli, bu şerigatyň hokmy däl. Sen nika etdiň, seňki ol, oňa gürrüň ýok. Ýene men maslahatym şi, ki eger wagan gawrak tanyjak bolýaň bir-biriňi indi, kepleşmeklige halal boldy indi, Şeýdemi, tilhum bilen zat bilen kepleşip, şu doly öz araňyzda öz maslahatlaryňy edip durupda baran fikri taýdan bir düzgüne, tefahuma bir türkmençe kepleşek goýan durýarym şondan üçin. Türkmen saçyna gulak atýar, şo diýýär sen niýe farsy goşýaň diýip. Farsy goşmajak bolýar men. Dogry bir duýga ýetsele, Ondan soram durmuşa çykypda hakgaý toýuň ugruna düşsele beter gawy boljak inşallah taala. Hop, ondan soram indi toýuň ugrunda inşallah wagt bolup bardy. Toýuň gürrüňini inşallah toýuň güni Allah taala nesip etse inşallah indiki jelese Allah taala nesip etse aýdyp berer. Allah taala menden kabul etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.